Короче, benim oturdum. Indi bu yılki 2024 yıldaki çevrimi abnavid etmeye başladım. Kim köpten beri gören olsa her yılın başında özümün 2023'te 7 milyon dağıtlar yazan maksat hükmünde, çevre hükmünde geçen yıl kıymine. Şundan gidiyete 60% daha boldu, 40% bolmadı olan обстоятельства ütkümü esasında. Köp gerek praktikavat edin qoğudat deyip rekomendavat ettim. Onda da yine aytmak isteyen de действительно работает. Tabi men käbir zatları prosta yazdım. Ederini ötmedim, yani yazdım. Niyetime göre. Onun boldu, Xudoya şükür. Indi 2024 yazmakçı. Allah, onun yılın ahirinde cemlet teredip şeyle beğenip oturumla et bildiğimle. Sadece примерно yazanım aydayn. Bismillahirrahmanirrahim. Сел на 23 года не сипоса, иншаллах. Конечно, o vakit planda bu yoktu. Bu çuğda. Ondan çıktı. Onu planlaştırmam böyle. Xudaycanın elinde o da Xudaycan verir deyip düşünüyorum. Onun için planı yazılan okular. Canım sağız bir yaşamak, öztüngde işlemek, şulara. Instagram'da 150 bin edecek deyip durun. TikTok'ta 100 bin deyip durun. Конечно, gülkülü. Onda da yazdım, ona olmadı. Onda da bol yaşı boşuna da neraziden. Ayda girdeycin kaldırma. Конечно, oğlum onu yakter, ütküşükter. Özüme doğru gelen окружение girmek, şu окружение'de bolmak, Xudoya şükür uğruna. Ata-eneme, короче, yakin etmek yanıma, çigilerimi, Xudoya şükür boldu. Son 2 tane bergimizden yapmak dedim. Maşin iyi yine bir kredit. Xudoya şükür onu yaptık. Son yüzüme şilifof getirecek tip yaptırın 3 kedek. Çislolar bilen yazmalı. Haçanda şular yazat yazana, şunu gödüňe getirme, vizualizirat etme, şu yerdeki aşuşeýany özüň duyjak bolmaly. Şu duýgulary. Şoda hem dahtası bilen primerni haçanrak edersin deyip yazmaly. Diňe yazanyň bilen bolmak, şoňa göre hereket etme, şoňa göre plan düzmeli, şoňa göre zadaç düzmeli. Şolara hereket etme. Hatda men oturan dekretde oturan adam ýöne onda da dekretde oturan adam ýöne onda da uspешный, ýani bir zada yeten adamların привычкаларының biri de planlaştırıp şu planlarına yetmek. Aslında birincilik şunu arzu etmeli değil. Arzudan son yankini deftere yazmalı. Defterden son plana geçirme. Plandan yönetişten zadaça geçirip ondan sonra действовать etmeli. Любой arzu şey deyip amala aşırsan öyle. Biz de hatta bu şunu arzu edip şunu deftere geçirip şunu yerine getirmeli. Öğrenecek öyle. Привычка edecek öyle özüme. Son, Karaç öyle remont etmeye deyip yattım. Ettik. Men oma kelleme gelin nokta et bilerim, et bilmerim ýagdaýym bolar mı deyip pikir edýärdim. Maşin zat almak, telefon almak, o zatlar edip bilmedik. Ýöne onda da niço straşno indiki ýyla geçiren. Et bilmedik zadyny geçiren, üstünde pikirlenýän действительно gerekmiş o taňa, gerek dämi birinji pikirlenýän, soň ýygyňdan gerek bolsa indiki ýyla geçiren. Şolar ýaly. Bolmadyklaryny aýdyş dedim, endi bolanlaryny. Şu bolmadıklarının yanı Xudoycan onun qovdatları edine. Eminçik boldy. Allah, qyjygym çıkardık. Allah, jigilerim yanıma geldi. Nesip edenden. Allah. Edil sen isleşin geldi. Yani onun başkaçarak onun qowusy diýjek bolam. Şoň üçin şükür etmeli baryňa. Allah. Göýüňe göre maksat goýmaly, çel goýmaly, şoňa ýetjek köp hereket etmeli. Nesip edenden bu yolun kularam yazarım. İndiki yıl atçot geçirin onam. Men bilen gasyňyz diýeýinmi? Şular ýaly. Dedi peýdaly bolsun diýip aýdyp geçtim. Tabi men уже 2 ýyl bäri hayran galan hergetegini görýände. Men şonu nädip pikirlerini bildik hem nädip kelleme geldi. Aýdýarlar, şol eger sen şonu amala aşyr bilmeseň diýe şol kelläňe gelmeýämişin. Xudoyjan uje kelläňe gelende uje şoňa energiýa de berýän eken.